Gepli yer adatlıq Siz xabarlar gündelugumuzi dinli yersiniz. Türkmenistanın paytaxtının etegindi yoluq çaftobusun yol helakçiligini uçurab, köpsanli adım pidali xadisanın yüzü çıqanlan uyarı üç gün geçti ema yurdun resmileri ve xabar verişleri işteleri bu pacaqali vaqani dübdün aqdaman gelyerler. Adatlıq radiyosunun xabarçıları şenbi 14. aprelde yerli öylən sağıt 5 tövöründə çülü cülü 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 17 adamın vepat bolunduğunu xabar berdi. Azadlyk radiosi 17-nji aprelda polisiya polisiýa bölümleriniň ensimetine ýüz tutdy. Polisiýa wekilleri şenbe ony adam pedali bu hadisanyň bolunduğunu tassyklediler. Hem ajykmajyk maglumat bermekden ýüz öwürdiler. Azadlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçytyň ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleriniň awariýanyň ýetäsi sebäplerini awtobusyň çykdy näçe ýüklenen bolmagynda we hava şertleriniň ýaramazlygynda görýändigini ýol hadisanyň ertesi 15 aprelde xavar verdidi. Unның bellmə örə gara yollung taysa kolmaga tevəpli iççi yologçıdan xırindiqi naftobusung sürcücüsi u erkedlib bilmən yolunu yiitiribtir. Netiədə avtobus ağdarlıb yolun qndakı çoquraragaçıbtır. Aşxvatli Sensa Manbrat Buqaf polisiyaның bu yol xayisasini bet waka vaqqa höök mündə xazaababjinnaidi işini gozga manqni azzatlikq radiotina di v hədir vaxta goökkərə baran yollung atçılanddığınıi xabar Şenbe günkü yolbet yaralanan adamlar barada taýkyk maglumat bolmady. Şahadatlaryň Azadlyk radiosynyň habarcysyna gürrüň bermegiň worya yol hadisäsine uturan ýolguçlarynyň içmeşi ketelhana eltilipdir. Yol heläkçiligini uturan awtobusyň dine oturma üçin 27 sany ornuny göz tutulan tutulan Hyundai kыsmly ulag bolanlary Azadlygyň söhbetdeşleri awtobuslaryň örän seýri gatnaýanlygy sebäpli oňa adatça köp ýolguçynyň munyanlygna ýetärler. Aşgabat 20 kilometrden gowrak uzaklykda yerleşýän Çüli jürgötüniň häzirki ady gökleri bu meşhur dinjalar sowlygy Aşgabatyň Arçabil etrawyny degişli. Bu etrapda ýaşaýyş nokatlary 2000 ci ýyllaryň başynda ýumrulyp başlanypdy. Bu yerli elat bu ýerden mezuwry goşurylypdy. Ýaşaýyş çaýlaryň ýerine bu ýerde puwdyk edaralarynyň dinjalar merkezleri guruldy. Şeýle de de ýurdun çağılyr üçin niýetlenen dinjalar merkezleriniň täs ähli ýerleşýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary häzirki çüle ezadan dürlü budoqların işərlərinin şeylə də köp bolmadıq tiyaxatçıların hem alpinist toparların qatına yanlığına aydarlar. Aşqabadın etərindəki yol xadisəsində xərək qolunurun arasında daşarı yurtuların bolup bolmazlığı hem məlim edilmedi. Ema arasında orasiyyətin rəyətlərinin bolmanlığını orasiyyətin aşqabadda ki ilçəxanasında azadlıq radiyosuna Türkmenistanyň häkimetleri we ve habar berýär serişdeleri ýurtda bolan ýol helakçylyklary barada habar bermeýärler. Mundan 19 9 fevralda Aşgabat Balkan asfalt ýolunda Türkmenbaşy şäherinden ortaça 80 km uzaklykda ýerleşýän Belek şäher çatyryň goýunda mikroawtobus bilen ýeňil ulagyň ýol helakçylygyna uçramagy derarly. Adamdan 4 adam öldi we başga 10 nagulay adam ýaralanypdy. Türkmenistanyň resmiýleri we mediýasy şol ýol betbagtçylygy hakynda de hem dill yarmandy Gipleyer azatlyk radiosu efirde maksat ata hyflen habarlar gündeligi Döwlet daşawudy daýhanlara yer almasyny ekmegi tapşyrdy ýöne toxumlyk bilen üpçün etmedi. Bu ýyl daşawudy welaýatynyň daýhan birleşikleriniň 15-20 hektar meýdana kartoşka ekmek plan boşnamasy verildi. Ýöne olaryň hiç haýsyna döwlet tarapyndan toxumlyk berilmedi. Ýagdaý şeýle bolansa daýhan birleşikleriniň başlyklary toxumlyk yer almasy üçin halktan pul ýygnap ony ekdirmekçi bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň welaýatdaky çeşmeti daýhanlara talgylanyp habar berýär. Tohumun bazardaki bahadı 7-9 manat in belli meliyeri mart ayının ortasından giyeceği alman ekirmeli kartoşkanın ekşi heniden başlamadı deyip çeşmemiz dayhanların aladalarını gozgayar. Devletin tohum bilen bağlı kömeğinin eğitilini çün dayhanlar bu yılkı yığınılca kazılı ne umit karayarlar. Türkmenistan'a devlet ekişme ütümününün dayhanı şertnami esasına tohum bilen üpçün etmeli. Yöne daşoğlu velayetina kı gürrün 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 rä döwlet olur bu ýyl tohumlyk yer almady bilen üpçün etmeýär türkmen owa gozulyk pudowyna daýhanlar öz yerleriniň doly eýeti hasaplanmaýar olur döwletiň özlerini bölüp beren yerlerini döwletiň kömegi bilen ekin ekip eken ekininiň hasabyny döwlete satýar daşoguly weýahatyna yer almalara boýunça gurrugyny dowam edilýändig weýahatdaky çeşme mädimiň aýtmagyny wara Aktep etrafının kəvir Dayhan birləşikləri ağzalayan bakçı önümünün ekşinə başlandı olsa, vəlayətin Niyazıf Göroğlu ilanlı boldumtad etraflarını ekşi entek asla başlanmadık yalı deyib dayıxanlar Olur da şuğudun huva şertlerini inniden veylak ekilen yer almanın hasıl bermecek düğünün huva tırlan yarlar. Türkmenistan'ı devlet bir göde uçulukta saklayar ve onun obu hozuluk podoğunu alıp baryan işleri devletin beryan yenillikli kömüğünü garaşlı olup duruyar. Yönü bu yıl tohum üpçünçülüğü bilen bağlı meselelerden çen tutulunu yurtlu doğam edyan ıqtisadi krizisin fonunu Dövlet dayxanın önünnəki borçlorini berca edip bilmeyar. Yerli sençilar yurdun ova huculuk pudoğunu düyüplü reformularin durmusu geçirilmeli digini dayxana öz yerinin yechiliginin doulu qaytarilip berilmeli digini aydiyarlar. Maglumu tüsuyun aydılsa Turkmenistan SSR-nin dörödülmegi 20. bilen 20-ci asarın 1-ci yarminin basinini yurtta kollektivizasiya prosesi yokurdan mecburu basirishbilen amal edildi kalhozlar dörüdüldü. Munun neticesinden kalhozları değişli yerlerdi, kerende çılayhanları beyleki ekinler bilen bir hatarda etafan paltı önümçülügü <laughs> boyunca plan borç namaları tavsırıldı. Yerli sinçiler <laughs> şeyli <laughs> tecrübelerin henizem yurtta doğam ediyenliğini Bu ýagdaýda iň ýuwurdun oba hojalyk pudugyny oňoytuly täsir edýändigini aýdyarlar. Sözümiň başynyň ýer almagynyň tohumy bilenüpçüne edilmedik. Daşawuly dayyhanlaryň ýüzeýd we oýlan beýlik kynçylyklary, hut hutan ekinleriň suw üçünçüligi barada kiýagdaýlar umumy jemgyýetçilige näme mälimligini gallar. Türkmenistanyň döwlet hökümetliginiň häkimi diýil we habarçyriş etlärini ýuwurtda dayyhanlara kähärindetine berilýän yerlärin Milarativ yadaylarının qoğulundurulmağını dögülü tarafından yardım beriliyannigi tekrarlanyar. Yonubavadayi khanların duçar bolayan qiyinchilikleri varada gururun edilmeyar. Gip leyer, alatlık Havarlar unnolugu gip lesinmidi şey min döglüt bayhan dogam ettiriyen. İstanbullo Palisten açan yaralı Türkmen migrantları ele salınnı. İstanbulun Maltepe etrafında giyjanın bürgütlör dip atlanarlayan Palis müdürlüğüne degisli giyje kasakçılar şüphelenip durulmak isleyen 5 tane Türkmen sanlı migrantını kovalap ahirine ele salınnı. Türkmen sanların yanından bir sapança, pompolu tüpün ve travmatiki sapança, kara maska, ellik pıçak ve skoş tapırlı. İstanbullaki Palis çeşmesinin azatlık radyosuna anonim yağdaydı beren maglumatyna gore waka fiyşen uni, yani 10. aprelle sagat seher vilen 4 dugurunna Istanbulun Maltepe tepe etrafının küçük yala mehellesinin mektep shayolunun uurunu uyuza çıkıptır. Sonna giyceki sakçı polisler içinne 5 sani daşar yurtlu olan bur avto ulovu saklamak isleptir. Yöne migrantlar polislerin diyennetmen kaçmaya başlaptır. Polisler turkmen sani migrantlar köp vatla kovalaptır ve ahirini olordun 4 sani ele salptır. 5. Türkmen polis edip polis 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 ahirine olum bur ulon arkasında bu kulu oturun yerine polis tarafından ele salınıptır. Giyice kasatçı polisler Türkmenistanların minyon uluğunun türlü görünüşte bir kanun yaraları tapıptır. Polis saklanan yaralı Türkmen mönsanlardan iki sansının vizesiz bir kanun yağdayda bolonu unayan etti. Yönü olurun kim de arasında azatlık radyosuna anıt malumat vermekten saklanyanını bildirdi. Şolur vatın özüne de saklanan yaralı Türkmen men arasında genişliğin dirini işinin başladılanlığına ünsekti. çekti. Türk tele kanallarına görülen video şekillerde ele salınan yaralı Türkmen mönsanların dört sansının küçük yalı polis merkezinden elleri gandallı çıkarılıp polis uluğuna münürlüğünü görgüdüler. Video şekilde jurnalistler göz aslında alınan Türkmen sanlı migrantlardan Silahlarla ne yapacaktınız? Tüfeklerle. Silahlarla ne yapacaktınız? Ruslarsız tüfeklerle silahlarla bir kanun tüpöngler ve yaralarla ile etmeyi istediniz istediğiniz deyip sorayar. Yönü 4 Türkmen sanlı migrantın hiç biri jurnalistlerin sorularına cevap vermeyar. Azatlık Radyosu'yu İstanbul'un küçük yalı polis merkezinden Türkmen sanlı migrantların neyim için dine 4 sansanın metbuvada görk edilip 5. sinin arasında malumat almak istedi. Yönü ehlisi sayınanışıklara karamazdan ele sanılan yaraklı Türkmen migrantları arasında cik mecik malumat almak başartmadı. Yatlap geçtik Türk metbuvatına bundan oğlum bir neçek edek öz iýleşlerinden paz alýan, talançylyklardan daşaryn janyna kass etmek we adam yaralamak ýaly jinayetler edýän türkmen sanyny yaraly toparlaryň havar salanyny habar berilipdi. Howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdalmazlygyny sorap, Azatlyk radiosu bilen döş bolan, Türkiýede işläp beren bir näçe türkmen sanlaryň gaýtmagyna görä, Istanbullu EYM en çeýilden türkmen migrantlaryna nämele gelen bir näçe gurumçylykly jinayet toparlary hereket edýärler. Türkmen nemele nämele gelen gurumçylykly jinayet toparlary öz raýatlaryny dähmet hakly ýurtlarynyň <coughs> ýygyderli öýdleri üçin paş tölenmegini talap edýärler. Bu köplenç türkmen migrantlarynyň pasportyny zor bilen alyp soň oň öwgüne pul soraýarlar. Ýa-da öýdlerine ýaranlyk edýän käbir türkmen gelin ýyllarynyň üstü bilen alla we düşürýärler. Istanbulda türkmen migrantlarynyň guramaçylykly jenayat toparlary hakda türkmen sanyň döwlet gözegçiliginiň häkimet puwadyna kelam agy söz agzalmaýar. Şol wagtyň özünde de degişli türkmen retmiýlerinden mung bilen maglanyşykly nähilidir bir kommentariýa almagam Azatlyk radiosyna baş मैार Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde maksat Ataev Xavarlar habarlar gündeligi Avazada atelier satuwa çykarıldı. Türkmenistan'da Xazar deňziniň kenarına yerleşýän Avaza syýahatçylyk dolawyna ýokur amatlykly käbir atelier satuwa çykarıldı. Bu barada Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri maglumat berýär. İri telekeçilerin arasını avazat yaxatçılık zoloğunnaq nevitçi, vatançı, deniz, axıl, marı, levap yali, Yoqoru amatlıklı atelerin daşarı yurtlu telekeçilere ucuy püplo hüdürlön yani aydil yar deyip çeşmemiz gurrun verdi. Azatlıgın ikinci çeşmedi hem bu havarı tasliklap avazadakı Tezir atla atelin xutuhtuloşturlarını onu ödünün anıq biliyani yuna itti. Onun sözlerine göre bu atel daşarı yurtlu bir bağırlıklı telekeçeye satılıptır. Yerli çeşmeler tezir mihman hanatının tenagatçılar ve telekeçiler birleşmesinin yerine yetirici olup çıqış etmeginne gurlarını yuna Turkmenistana duwam edýän ykdysady ysgynsyzlygyň fonunu mundan ozal has taýyk aprelin başyny Yurtta hirekete diyen alıcılar cemiyetleri xtutulaştırılmalı edildi. Şeylede devletin yeketak öycüklü aragatnaşık ulgumu altın asır devlet kerhanası ve Türkmeni huvayorlar kampanyalar yapık görünüşlü paydarlar cemiyetlerine övrildi. Şeýle de azatlygyň çeşmesiniň gurrun bermegini görä ýurtda senagat ministrligine degişli demir we sement zawodlary hem ujyp pul tölew esasyny hutulaşdyryldy. Ýagdaýdan habarly çeşme gurrun edilýän deskalary yerli telekeçileriň islek bildirýändigini, ýöne olaryň hökümetiň islegini wagtda ýygyny almagyndan gorkup onamsyz garaýandygyny, şol sebäpden bu söwda olaryň ýanaşmaýanyny söwünüň üstüne goşdy. Avazadaqı Mihman Hanalar 2007-2017 yıllara aralığına devletin köp muqtarda serişti goy vermeğine guruldu. Fökbet döşümüzün aitmanı 40-50 milyon Amerikan dollar möçbörünü serişti sarp edilip bina edilen yokora amatlıklı ateller Eder ku 100 100.000 dollarny naqd tölemek galan bahasyny 30-40 ýylda üzmek şertiplen ujyp pul satylýar. Yerli fiyançılar avada fiyahatçılık zorluğunu turistlerin geli müdümünün selçengliğine aydıyar. Türkmen hükümeti köp muhtarda pul seriştelerini sarp edip ağzalayan fiyahatçılık giyinişliğine Qimmat baxalı mehmanxanaları, restoranları, din çalış merkezlerini, fergi we toy zallarını gurdy. Şeýledi mart aýynyň ortasynda geçirilen ýokary derejeli hökümet maslahatynyň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti Finagatçylar we Telekeçiler Birleşmesini awaza milli fiýahatçylyk dowlugyny işewürlik we idara ediş taýdan dolandyrmagy tapşyrmak barada karara gelenligini habar beripdi. Türkmenistan edin saparını 6. Mart'ta tamamlan halkara pul gazmasının misiyası yayradan beyanatını Türkmen resmiýetlerini administratif prosedurolar ümükli sadalaşdyrmagy, reformalar tejemegi, döwlet ýetirgilindäki karhanalary hususlaşdyrmak prosesini tezleşdirmegi we daşary ýurt maýadarlaryny ýurdu çekmegi maslahat beripdi. Galyp berdi de halkara maliýe edaratynyň beýanatyny Türkmenistany döwlet investisiýalaryny aýawly meýilleşdirmek, harçlamalar boýunça netijeligi ýokarlandyrmak, ilatyň gowşak gatlygyny gowrumak bilen bir hatarda ýeňillik reformalaryny dowam etmeklik maslahat berilipdi. Adatı Türk mesanların aytmağını görə pul harçlanıp qurluşu gediliyən yurtta sonqı yıllarda ıqtisadi çök günlük hökum sürüyər. Vaqtal kefe üçün novotlar dörüyər. Adatı rayatlar eklenc üçün daşarı yurtlara çıxacak olanlı aeroportta yollar petikleniyər. Avazatiyyə haçılıq zolu unnaqı mihmanxanaların xüsusulaşdurulmaqı Resmi maglumat məlumat eliyyətəli dəl.

Türkmenistan'da ady qaretlarning ýerine derli ýokarlanma bir wagtda tenaga qaretlarning hem aşa ýokarlanmanyň dowam edýändigini ýaşajylar aýdýarlar. Awtolaryň ähtiýatlyk e saýlarynyň gurulyşy qaretlarning kirýän himik ferişdeleriň, geyimlik matalaryň, parfümeriýa we galanteriýa qaretlarning umumyň adam tutan qaretlarning bahalarynyň aşa ýokarlanma bilen bu qaretlara ilatyň islegleriniň aýdylýandygy hem aýdylýar. Täwäbi gerek bolan qaretlarning satyn almağa ilatyň elinde pul ýok. a öünümleri bu kurduk bu bolmaly. Beýle kwatlary çäklendirip öňmeli bolarlar diýip ýaşajyklar aýdýarlar. özünü Polat deyip tanıştıran Mara vilayetinin yaşayıcılarının aytmasına göre vilayetin çağında bar bolan avtologların ehtiyaçlıq saylarını tatdyandı qoyların alıcıtı juda adalıptır. Güzaran yağdaylar qıyn hoçalıqlar özal özlerinde bar bolan köynüçe avtologlarına ehtiyaçlıq saylarını tatın alıp bilmeyendikler sebeple hoçalıqların qapılarında münülmendiren avtologların sanı hem barha artdyar. Avtologlar üçin özal 5 litr bolan bahaty 70 manatlıq motor yağlarının bahaty hazır 200 manata 9 manat Atlaq filtr yağlar hədər manata. Tormuz naqlat qəti uzal 30 manat dolan olta. Ol hədər 100 manata. Uzal baxatı 90 manat dolan. Amartizatörlər hədər 200 manata duruyar deyib. Polat gününnən yukarlanan dirur olan ətiyasıq saylarını köp sürücülərin ta satın alp bilmən. Aftolaqlarını sürməkdən qaliyandıqlarını hem sözünə qoşyar. Avtolalar üçün ehtiyaçlyk şeýleriň bahalaryny gymmatlamagyň üstüne Mary welaýat polisiýanyň ýol gözegçilik gullarynyň işgärleri tarapyndan türjilere bolagsyz bahanalar bilen agar berilýändigi maýdylar. Her yilda, awtolany tehniki gödäçilikden geçirmäge bardan polisiýanyň welaýet ýol gödäçilik gullanyň işgärleri ilki bilen awtolanyň ilki belgisiniň yerini, ýerini täkirledip gelmäni talap edýärler. Daşary ýurtlarda öndürilýän awtolanyň köpüsiniň ilki belgisi daqylan ýerleri 4 durşuk bolup, Türkmenistanda sürücilere berilen awtolan belgileri bolsa, uzyna görnüşinde ýagdaýda berilýär. Onu nire nähil edip daqyp bolçakdyklaryny bilmän sürücilere gödäýärler. Her kim awtolan belgisini awtolanyň ýokardygy çada gyp barýar. Emma polisiýanyň ýol ýörüçilik gullugynda belgiýiniň daqylmaly ýerini täkirletmek talap edilýär. Sürüjiler ussahanalara baryp bu işi ýerine ýetirilerine zoň bolsa, bir hile gül künçäde emele gelýär. Belgiýini ýagtalandyrylan çyra täkirlenen ýerin aşagynda galar diýip polisiýanyň dowam edýär. Iň bolsa, şeýle talabyň beýleki vilayatlarda göze ilmiýärligi, Lewap, Balkan degişli awtologlaryny da belgiýini daqmaly ýerini talap edilmeýär. Bu de Marw ulayat paletianing yolguduchilik gullugyny işgärleri özbaşta bir hukukka çıkarıp edineple yol ber, yani meng deýerler. Eýsem moltaşylygyna talaplaryny ýitberme üçin bir kanun bar bolsa, ol türkmenistaning ähli welaýatlarynda hem deň derejede bolmaly bolardy diýip. Bu gýridi dilende gollarda weple turujylaryny kösenmeli bolandyklaryny hem boldaý diýer. Ätiyaşyk şaýlaryň bahalaryny ýokarlanyp durmagy bir ýanyň, polisiýanyň ýol gözetçilik gullugynyň işgärliginiň talap edilýän çykdaýjylar bir ýanyň ilat halyt çökerip, sürjüleriň köpüsi awtolaryny minmekden hem saklanmaly bolýarlar. Bu bolsa hojalyga der urup bolan halatynda awtolaryndan peýdalanyp bilmeýän ýaşajylar üçin artyk maç alada diýip यह प्लेयर आधा अतलक राज्यों से Eferde xabarlar gündeligi bilen men Şaymerdan gulum radi qabuldun. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan we Hindistan qaz geçirjisinin gurulşyna girişmek boýunça gunma Türkmenistanyň Hira şäherinde arada dawara geçirildi. Şonda top, top we bölegi proýektleriniň gurulşyna pata berildi. Ýöne heniz Awgan toprağında top proýektiniň gurulşyk işine başlanmady. Hatta Türkmenistanyň içinde de top proýektiniň gurulşygy boýunça täze hereketliligiň ýokdugyny bilermeler aýdýar. Gunma Türkmenistanyň yerli gengeşliklerinin deputatları top proyektinin hıyalı idini belli Herat Hırat velayetinin velayet, velayet gengeşinin başlığının oran deputat Toriyali Tahirinin aitmanı göre Hırat resmilerinin top proyekti varada da yok. Afganistan'ın Nebutkalva dağ magdalları boyunca ministerliği hem top proyektinin kuruluşu hakta hiç dağıt bilmeyer. Top proyektinin kuruluşu hazirem hem lığında gali yer. Gün orta gün batır Afganistan'ın halkına top ve böyleki işine ve yerli ilaç Çin iş yerlerinin dürüzülecekdigi aydılıptı. Emma topuk ve böyleki proyektler için henüz bir adamım isha kabul edilmedi. Proyektlerin işine yakın gelecek de başlanacaktıgı hem Allah'u mana deyip deputat aytti. Dari Bahli Vala Tahan, Tahan Vazarat Petrolyama Afganistan, Şuru Eko Rezi, Hizda Çizyon <laughs> Karanadı. Awgan halky topuk proýektiniň gurulşygyna uly ähmiýet berýär. Gün orta günmatary wagtlaryň ýaşajylarynyň topuk we böleki proýektleriniň gurulşygynyň umytlary hasam köp. Taliban hereketi hem top proyektini özleriniň goldaýandyklaryny eglan etdi. Iqtisadiýetçi alim Abdulqadir Kämiliň aýdyşyça topuk we böleki proýektleriniň işleri siýasiýleşdirilmeli däldir. Topuk proyekti region değerleşen yurtların hemmesinin bahvidinedir. Kavr taraflar Topuk proyektinin ehmiyetinden peydalanmak isliyer. Onu öz siyasi kampanyasında ulanmağı gözünde tutuyer. Şu sebepten Topuk proyektinin kuruluşuğu Avgan toprağında izahaliyer. Bu uli yalınışlıktır deyip Kamil Nautadi. Dey. Topi, bu ziho, siyasi, ve Hrat vilayetinin hakiminin metbuat vokili Ceylani Ferhat bolsa topuk proyekti varada hava arkali barlaga işlerinin geçirliyandani ay aydiyar. Deringov işlerinin tizlikte tamamlanacaktani Ferhat melime diyar. Tariqa faza dar kar cahat dar mesire topi Awganistanyň nebit gazwa dag magdallary boýunça ministrliginiň matbuat wekili Abdulqadir Mutbi hem top proýektiniň gurulşyg barada öňe gidişlikleriň bolandygyny bildirdi. Top proýektiniň gurulşygynyň amala aşmagy boýunça 4 ýurdun özara hyzmatdaşlyk etmäge borçludygyna Mutbi öňe sürdi.